Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Bir musulman doganymyz sorapdyr. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Ahun aga, gurban etjek malyň damagyny çalyp hökman paýlamalymy? Mysal üçin biri damak çalsaň bolýar, paýlamasaňam bolýar diýip aýtdylar diýýä. Has dogrusy haýsy bolup durýa Allah razy bolsun sizden diýipdir. Waleýkim essalam we rahmetullahi we berekatuh. Musulman doganlar gurbanlykda asyl we esas janly gurban etmekdir. Gurbanlygyň etini näme etmelidigini gurbanlygyň eýesiniň öz ygtyýaryna goýlupdyr. Gurbanlygyň etini isleseň hemmesini özüňe alyp bilýäň. Isleseň hemmesini paýlap bilýäň, isleseň bölüp bilýäň. Bularyň hemmesi musulman doganlar hökmanlyk däl, wajyplyk däl. Gurbanlygyň eýesiniň öz islegine bagly ýagdaý. Eger gurbanlygyň etini böljek bolsaň üçe bölmek maslahat berilýär. Bir bölegini sadaka bermek, ikinji bölegini özüňe, maşgalaňa aýyrmak, üçünji bölegini dogan-garyndaşlaryňa, dostlaryňa sowgat etmek. Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem Sahyh Muslimde gelen hadysynda gurbanlygyň eti barada diýýär, Fekulu weddehiru we tasaddaku, Gurbanlygyň etinden özüňiz iýiň, özüňize alyp goýuň we sadaka beriň diýýär. Ýagny üçe bölmek maslahat berilýär. Biri şeýle soramagy mümkin, Sogap taýdan haýsy has gowy? Hemmesini özüňe alsaň gowumy ýa-da hemmesini paýlasaň gowumy ýa-da bölseň gowumy? Fazylet sogap taýdan musulman doganlar hemmesini sadaka bermek iň sogaplysydyr. Emma halk içindäki gurbanyň etini hökman paýlamaly ýa-da gurbanyň etinden eýesi iýmeli däl diýen gürrüňleriň yslamda hiç hili asly we esasy bolmaýan delilsiz gürrüňlerdir. Diýdik, gurbanlygyň etini näme etmelidigini gurbanlygyň eýesiniň öz ygtyýaryna, islegine goýlupdyr. Gurbanlyklaryňyz, tagat-ybadatlaryňyz kabul bolsun, Gurban baýramyňyz mübarek bolsun, Allah Tagala ählimize sag-salamatlykda ençeme baýramlary görmek nesip etsin. Alhamdulillahi Rabbil Alemin.